Gazetde, ýygnakda ähli tankytlaň üçden bir bölegi käbir käbirdi. Ol sözler ýüzlerçe ýolbaşçylaryň hem redaktorlaryň halasgäridi. Diýdik, käbir ýerde käbir ýolbaşçy käbir işlerinde goýberýär nogsan. Diýdik, goý, goýberse, goýbersin nogsan, bolmandyr ahweti nogsansyz ynsan. Diýdik, käbir ýerde käbir kommunist parahor, ýaranjaň, ogry, býurokrat. Diýdik, kommunistler ogrulyk etmez, partiýa işgärine dakmaň beýle at. Diýdik, käbir ýerde, käbir okalga işlänok, kämahal gapysy ýapyk. Diýdik, käbir ýerde, käbir satyjy iýýä iki köpük ýa-da bäş köpük. Diýdik, käbir-käbir regionlarda bir adam üç adam çekýärmiş tirýek. Diýdik, beý diýmek hem syýasy ýalňyş, tirýegiň ýokdugyna düşünmek gerek. Öňňi ýyl-möňki ýyl tirýekkeş hakda kiçijik bir goşgy ýazaýdym weli, gyzyl galam bilen çekdi üstünden baş redaktoryň gazaply eli. Tirýek diýen zady unutdy türkmen. 30 ýyldyr ýitdi tirýegiň ady. Ady bar bolsa-da özi ýok onuň, hany aýt sen, çekip bormy ýok zady? Birleşen Milletler Guramasynyň spisogynda-da ýok indi tirýek. Ol diňe türkmeniň sözlüginde bar, olam uly tomda ýekeje gezek. Şeýdip, käbir ýa-da ýok diýen sözler bolup öňümizde ullakan böwet, hakykat öňünde, ynsap öňünde, Watanyň öňünde sözletdi galat. Diýdik. Käbir-käbir nadan adamlar galyň halat berip öýerýä oglun. Diýdik. Ikän-ýekän samsyk adamlar üç müňden, bäş müňden töleýär galyň. Emma 3000, 5000 diýilýän galyň käteler geçýärdi otuzdan, kyrkdan. Bu Kerbabaýewiň aýgyt dädemniň gonoraly pesdi bir gyzlyk nyrhdan. Meniňem 40 ýylda bar çyrşanymy üýşürip, degşirip etseň bir kitap, alty ogluň diňe ýekejesini öýermäge zordan ýeterdi hasap. Käbir diýilýänler käbir ýerlerde ýere mäkäm urup awuly kökün müňlerçe adamyň şu gününi däl, ertirki gününem zäherlän eken. Şol zäheriň kökün köwlemek üçin beýik bir göreşe çagyrýar Watan. Ýagşa ýagşy diýsek, ýamana ýaman, diňe şeýtsek beýik işimiz utar. Molla Kemine-de nesillerinden razy bolup, görde arkaýyn ýatar. Erkeklik diýen zat gaçýar modadan. Şondan elhenç zady görüpmi jahan, Erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň janyn gynap alarmyş ajal. Erkek diýmek mertlik, dereje, buýsanç, töwekgellik, gaýrat hem lebizlilik, özüňi dograndan özgäň öňünde ýallaklamazlyk hem egilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güýç hem parasat, hem agraslyk, hem azajyk dälilik, Leninlik, Puşkinlik, Magtymgululyk hem Ýesenin hemem Haýýam ýalylyk. Ol altygarlylyk, Kerbabaýewlik, Sahy Jepbarlyk hem Mylly agalyk, diýmek, goja ýaşda däli juwanlyk hem şo ýaşda päk neresse çagalyk. Erkeklik syganok belli bir kada, Ne galypa sygýa, ne-de bir moda, Hem-ä şahandaz ol, hem asylzada, Hem-ä çylşyrymly, hemem iň sada, Bir ganaty ýerde, biri howada, Eýlesi-beýlesi ölçegli bolsa, Erkek bormudy ady. Erkeklik diýen zat ozal-ahyrda gybata, galplyga ulaşmasyzlyk, erkegiň erkege ynanan syryn erkek däller bilen paýlaşmasyzlyk. Erkeklik Gaýgysyz Atabaýewlik, Batyrowlyk, Ene Kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik hem erkege bäs edişýän aýallyk. Erkeklik diýen zat çyn däl, mertebe. Erkeklik diýmeklik, erkgillik diýmek. Diýmek ol diňe bir göbegeneň däl, hem ataň elinde towlanan göbek. Erkeklik, il-günden ýeke çykmazlyk. Erkeklik, şägirtden gorkmazak mertlik. Ýeňlen halypadan, ýeňen şägirde diýip awtografyny ýazýan ägirtlik. Erkeklik, üzümleň hoşasy kimin, bir mazmunly, dürli reňkliligimiz, ol biziň şu günki lebizliligimiz hem lebizlä ertir gerekligimiz. Lebizsizi bolsa, iň bolmanynda, öňküden azajyk lebizli etmek, düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde-de ynanman gitmek. Erkeklik diýen zat erkek hakynda artyk geplemezlik, gepi sozmazlyk, bu barada diňe bir goşgy ýazmak ýa başaryp bilseň onam ýazmazlyk. Ene dil modadan gaçýa diýýämiň? Hiý dilem modadan gaçara ogşýan. Geň görüp oturmaň, käbir pursatda şolam mümkin eken. Hawa, bagyşlaň. Ynha bir edara, kaşaň edara. Uly ministrlik, edil köşk ýaly. Giräýen ýeriňde ajap kiosk bar, ýüz dürli kitaply, gazet-žurnally. Ir bilen şol jaýa sowulýan her gün. Dürli neşirler bar, bäş materikden. Bir gezek zeýrendi kioskçy Wera, Türkmençe zat alýan sanlyja türkmen käte-de ot sen. 200 işgäriň köpüsi türkmen, jentlmen, intelligent, papkaly kişi. Emma şol papkalaň bir toparyndan türkmençe tapmak kyn dermanlyk üçin. Hawa, Lenin dilin internasional dostluk dili diýip okaýar olar. Berekella, has köp okasyn olar. Ýöne eneň dilini kemsidýän bolsaň, Lenin nädip seniň bilen dost bolar? Döwrümiz, üýtgedip gurulýan döwür. Görk goşmaly ýurdumyzyň görküne, erk goşmaly adamlaryň erkine, buýsanç, ynam paýlamaly her kime. Ýöne eneň dilini bilmeýän bolsaň, kim ynanar gepiňe? Bir gezek uly bir ýygnakda boldum. Dinadada garşy, galyňa garşy. Üýşüpdir eneler, gelinler, gyzlar, kluba görk berýä ýakalaň nagşy. Ýygnakda raýkom wekili hem bar. Ahyry oňa-da berdiler gezek. Birinji sekretar, meselem, Goçow. Açdy papkasyny, okady uzak. Kalym, perežitok, boroться nada, okady üznüksiz, gepledi gurak. Iň soňundan bolsa käbir gyzlara atlaryny okap gowşurdy baýrak. Güzel diýdi, gözel diýmäge derek, dondy diýdi, döndi diýmäge derek. Daklada däl, öz adyna düşünmän zenanlar boluşdy elek-beçelek. Eneler aňk bolup gyzyna bakdy, gyzy hem aňk bolup seretdi enä. Kim günäkär, sorag berdim özüme, Hemem jogap berdim, Onda-da günä, mende-de günä bar, sende-de günä, hemmede günä. Pespällik modadan gaçýar diýseler, ynanmazdym. Indi ynandym, dost jan. Arada bir öýde boldum men myhman. Saçlak hudožnik bar, kompozitor bar. Şahyr, alym, artist, bäş sany juwan. Menem altynjysy, dilçi mugallym. Uzak bir obadan paýtagta gelen. Begenip otyryn sataşanyma zehinli şahandaz oglanlar bilen. Şahyr, artist, alym, sazanda, bagşy we gaýrylar hakda ýagdyryp sowal, olar hakda köpräk bilmekçi boldum. Bular weli asyl sowal bilen däl. Ähli gürrüňleri özleri hakda. Gaýry kişi hakda çykmady hoş söz. Arasynda käte aýdaýsalar-da, diňe gümmi-sammy, üç agyz boş söz. Biri-birisini öwdüler ilki, soň bolsa özlerine berdiler şöwket. Haýsyny gepletseň, bir özi äpet, haýsyny gepletseň, bir özi apat. Diňe özi hakda gepledi artist. Göýäki diýersiň, sahnaň şemaly diňe, diňe şonuň ýüzüni ýelpäp, özgäň bogazyndan bogmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi şahyr, göýä poeziýaň agyr ykbaly beýik tebigatyň gudraty bilen diňe öz üstüne oklanan ýaly. Diňe özi hakda gepledi murtlak, göýä Repinliň mukaddes ýoly diňe bir özüne sowgat berlip, özgeler tumaýak galmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi saçlak, hamala Motsartyň beýik ahwaly täk özüniň takdyryna ýazylyp, gaýrylar biykbal ötmeli ýaly. Diňe özi hakda gepledi alym, sungat ylymynyň eh.